Esselamu aleyküm aziz adamlar. Sizin hemmeňize can saglygyny, maşgala abatlygyny, ýurda wadanlygyny arzu edip, biziň halkymyzy eşitli günlere ýetiren, biziň halkymyzyň, döwletimiziň dünýädäki abry mertebesini belent derejelere ýetiren milli liderimiziň janynyň sag ömrüniň uzak işleriniň rawat bolmagyny arzu edip, şeýle de şuňky günne öz jogapkärli wezipesine girişen biziň täze taýlanan prezidentimiz Serdar Gurbanulyevich Berdimuhammedow janynyň sag ömrüniň uzak işleriniň rawat bolmagyny, onun geljekde amal etjek işleriniň elmedama uly üstünlüklere betmelmegini arzu edip şuňky siýasy gepleşigime de başlaýar. Mehriban adamlar, biziň ýurdumyzda şu günler ullokan wakalar bolup geçýär. Ine şol wakalaryň arasynda bolsa, biziň milli liderimiziň 15 ýyldan gowrak döwürde ýurdumyzy gülledip ösdürmek babatyna, biziň halkymyzyň, döwletimiziň dünýädäki abry mertebesini belende ötermek babatyna alyp baran işleriniň ullokan netijelere getirenligini görmäge mümkinçilik tapdyk. Ine biziň şu gepleşigi alyp barýan ýerimizde de biziň milli liderimiziň tagallasy bilen döredilen şu ajaýyp döwleti mundan meýlak dolanyrjak, bu döwlete başçylyk etjek täze saýlanan prezident hormatly Serdar Gurbanulyevich Berdimuhammedowyň öz wezipesine girişmek dawarasy boldy. Ine şu dawara gatnaşmagam biziň ýurdumyzda ýaşaýan ilatyň dürli gatlyklarynyň wekillerine şonuň bilen birlikde biziň döwletimiziň ýöredýän bu öňden görjülükli parasatly ansanperwer siýasatyny bütün dünýäň özüne giňden wagt etmäge ullokan koşan biziň synçylarymyz, synçylarymyz hem gatnaşýar. Men häzir şolaryň käbiri bilen söhbetdeş bolmakçy. Meniň ilkinji söhbetdeşim Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutunyň uly muallimi Amangelli Oradow. Amangelli ine şuň biziň durmuşymyzda bir üýtgeşik gün we biziň halkymyzyň durmuşyna altyn sahypa bilen ýazylýan wakalar bolup geçýär. Ine şu ajaýyp köşkde biziň paýtagtymyzyň merkezini beýle oturan ruhyet köşkünde biziň döwletimizi mundan meýlak ençeme ýyllaryň dowamyna dolanyrjak, biziň halkymyzy mundan hem eşitli, mundan hem bagtyar durmuşa alyp gitjek täze saýlanan prezidentimiz hormatly Serdar Gurbanulyevich Berdimuhammedow özüniň wezipesine girişdi. Şu dawara gatnaşmagan bizem ýetdir etdi. Özüm şeýle bir tolgunurjy dawara, şu dawara gatnaşyp özüňizde galan täsirler şonuň bilen birlikde de mundan meýlak biziň halkymyzyň bir agızdan täzeden saýlan prezidenti Serdar Gurbanulyevich Berdimuhammedowyň alyp barjak işleriniň esasy uğurlary dogrusyna görüňden söhbetimizi başlaýaberelim. Dogry, Atazan Altyç halkyň arkadagly zamanat diýip elan eden 2022-nji ýylda biziň garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimiz onuň ak mermerli paýtagty Aşgabat diňe Türkmen jemgyýetiniň däl dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni ýygy giderli özüne çekýär. Ine şunem 2022-nji halkyň arkadagly zamanat diýip elan eden ýylymyzyň 19-njy marty ýene-dene dünýä jemgyýetçiliginiň ünsü ak mermerli paýtagtymyzda onuň taryhy merkezinde döredilen ruhyet köşküne tarap gönükde diýsek hakykatdan daş bolmaýar. Bu taýda dogrudanam biziň ýurdumyzyň, halkymyzyň ykbalyna ören bir uly orun tutjak siýasy jemgyýetçilik waka bolup geçdi. Hemmemiziň bilişimi ýaly şu ýylyň 12-nji martyna Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary boldy. Buna 9 sanda alaşgärler gatnaşyp ören ýokary derejede guramaçylykly, anyk ýagdaýda, açyk ýagdaýda demokratik esaslarda bir halkara hukugyna laýyklykda, halkara tertibine laýyklykda biz ören ýokary derejede Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny geçirdik. Şol saýlawlarda da Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbazary Serdar Gurbanulyevich Berdimuhammedow sesleriň esasy bölegini 72,197 göterimli sesleri alyp Türkmenistanyň prezidentligine, täze prezidentlige saýlandy. Bu näme dünýä jemgyýetçiligine, dünýäniň guruluşyna neşular ýaly saýlanan prezidentin döwlet baş tutanyna wezipesine girişmek dawarasy bolýar. Biziň ýurdumyzda ol hazam bir aýratyn ullakan toý bayram bolup
geçti Atajan Altyüç bizim özümüzde de gatnaşmak meser etdi. Muňa ýurdumyzyň ähli ýerinden ýaşyllaram gelipdirler, ýaşlaram gelipdirler. Ähli welayetlerden ýurdumyzda işleýän daşary ýurtly mehmanlaram gelip ulakan toy bayram bolup geçdiğine ilkinci nowatda ştaýda ýurdumyzyny taýlawlar hem salatalykları geçirmek boýunça merkez topar we şoň ýol başlady ştaýda şo taýlawyň jemlerini öňlan etdi. Hemem ine bir halkara hukuny bizim hemem öz ýurdumyzyň milli däplerimiziň esasyna ine şu uruhyet ajaýyp köşküne Türkmenistanyň döwlet baýdagy, Türkmenistanyň prezidentiniň tuğy, bu taýda Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň prezidentiniň nişany hemem mukaddes Gurhan getirilip, şu taýda Türkmenistanyň täze saýlanan prezidenti Serdar Gurbanlyk Berdimuhammedow bizim halkymyza, ýurdumyza kasam kabul etdi. Özüm şol kasam kabul edenne ol ilkinji nowatda näme döwletiň esasy kanuny döwletiň dolanmagyna şu konstitusiýanyň hakykatdan bir kepili boljakdygy bizim döwletimiziň berkararlygyny onuň garaşdyrlygyny berkitmek üçin bizim ýurdumyz hemişelik bir tarap döwlet döwletiň bir taraplygyny berkitmek iň esasy zat şu ýurtda ýaşaýan ähli adamlaryň agzy bir jewit bolmagy şolaryň bagtyna olaryň bize näme Gahraman arkadağımız, mehriban arkadağımız 10 ýylyň dowamynda şular ýaly ajaýyp döwleti peşkeş etdi. Ýurdumyz dünýäniň iň wesen fenagat ýurtlarynyň biri. Bizim inni geljek 30 ýyl üçin maksatnamamyz näme şu ýylyň 11 fevralyna bolup geçen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň meclisine kabul edildi. Ine şu maksatnamalar amala aşyryp şular ýaly ören uly maksatlary etjekdigini doğrusunu halkımıza yüzlenip kasam kabul ettiği bir öğren doğrudan Atajan Altyüç doğru ettiğiniz şeyler bu tanışlı fırsatlar oldu bizim hemmemiz tolgunluk ödem şu kasam kabul eden badına da yürüte maksatnamalayın çıkış etti. Öz çıkışını esasen ileri tutulacak uğurlar. İlkinci nowatda daşary siýasatda bizim ýurdumyzyň awray mertebesini dünýäniň öňüne hasam beýgeltmek ödem aýratyn bellädi. Bizim mehriban arkadağımız, gahraman arkadağımızın yola oyan işini bizim döwletimizi ettirmek, halkymyzy bagtyary ýaşatmak bilen baglanşykly alyp barýan, bize görkezden rawana ak ýollar bilen gitjekdigini, hemem görkezden ak öň eden maksatlaryny görkezden aýdyň ýoly bilen gidip şol geljek 30 ýyllyky gözüne tutulan maksatnamalary amala aşyrmak üçin ähli gucur gayratyny, alymyny, tejribesini, bilimini bagş edip giýjegini zähmet çekjekdi hakyny aýtdy. Tamam, elm oğlum, bizim täze saýlanan prezidentimiz hormatly Serdar Gurbanlyk Berdimuhammedow çykyş eden wagtyna özüne halkyň şu bildiren anamynyň özü ilkinji nowatda bizim ýurdumyzda ötüp gelýän ýaş nesillere bildirilen anam diýip aýtdy. Sebäbi bizim milli liderimizem şu zatlaryň özüne aýratyn oly ähmet beripdi. Halk maslahatynyň meclisinde sözlen wagtyna. Yani bizim ýurdumyzda inni jemgyýeti mundan meýlek bede wady bilen öňe gitmäge mümkinçilikleri özüne jemleýän nesiller kemale geldi diýdi. Ine şol nesilleriň özüne döwlet işine, döwlet dolandyrma işine giňden çekmeliydi. Ine şu nukdaý nazardan alnanna onna bizim halkymyzyň täze saýlan prezidenti hormatly Serdar Gurbanlyk Berdimuhammedow halkyň eden anamyna jogap edip şu ýaş nesilleri bilen bilelikde bizim ýurdumyzy mundan hat bilen derejelere çykarjakdygyna uly anam berýär. Ondan bu ýerde ýaşyl nesliň özü hem möhüm orna ýelýär. Çünki bizim ýurdumyzy 15 ýyldan gowrak dolandyran milli liderimiziň özü üýtgeşik zatlary amala aşyrdy. Ine mundan meýlegem gol gowşuryp oturman Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hökmünde de ilmidama maslahatçy boljakdygyny, ilmidama bu işlere yardım etjekdigini aýtdy. Ine şu zatlaryň özü bizim ýurdumyzy mundan meýlegem güllüdip östirmek babatynaky alınıp barýan işlerde mundan has ullukan üstünlükleri yetiljekdigini, belen tepkitlere yetiljekdigini görkezýär. Şonuň bilen birlikde de ýaşyl nesliň wekilleri ilki bilen ara mehrem eneler ak geçen üstünne bereketli saçak bilen bizim täze saýlanan prezidentimizi garşylap oňa ak ýol arzu etdiler. Onuň ýygynyň prezidentiň yankı nişanyny oňa gowşuran ýaşyl nesliň wekillerem şonuň ýaly ak ýol arzu edip
ullokan öňegidişiklere höwetlendirdiler. Ine şu zatlaryň aňartyna da ullokan maniyet yer. Çünki biziň ata-babadan gelýän ýolumyzy ýörelgämiz milli däplerimizi, desturlarymyzy, ýörelgelerimizi dünýäde toplanan baý tejribelerini utgaşdyryp alyp gitmekden ibaret. Ine şu urada, şu ýörelgäň özüne de biziň täze saýlanan prezidentimiz Aýratyn uly ähmet berer diýip biz umyt edýär. Ören doğru Atajan Altyç şol pursatlar doğrudan ömür hiç wagt ýadymdan çykmajak bu ýonur